Ejirlen, güýçsüzlen ırtgaly agzyna gelýär. Irtgal netibe bagly, akla, başarnyga bagly. Balyklar sadalygy bilen tanalýar. Ýöne hiç wagt gylçyklaryny sana bermeli hor balyk görüp bilmersiň. Emma mekirligi bilen belli bolsa da, açlykdan dim porsan tilkiler diýsen köpdir. Vay diýenleriniz älim jahanyň guruluşy bile baglaşyklamy. Hawa. Adamlar baýlygy görýärler. Köp gazanlygyça, "Muny men gazanım, bu men baýlygym" diýärler. Özleriniň diňe amanat zadyň eýesdigini unutýarlar. Nezibeden baýlygyň baryna özüniň güdürüýi diýärler. Ine esasy adam şunno. Baýlygyň ya hakyky eýesi bolarsyň, ya da oň gulny urlarsyň. Berilen zatlara nesibe diýip bilýänler, gazanan zatlaryny öz akyldyr başarnygym arkaly gazandym diýmez. Şey dip baýlygyň hakyky eýesi bolarlar. Hatta Allah'ın razılığı üçün öz baýlygyny Allah'ın hakyny gorarlar. Garybyň, ejidin hakyny verirler. Ya da baýlygyň gulny urlarlar. Baýlyk menki diýerler. Garybyň, ejidin hakyny yerler. Şondan soň ol baýlygyny itiräýmäýin. Ya da gutaraýmasyn diýip uzak gece yatyp bilmez. Aslynda ha o baýlyk adamyň akylynym, erkinem elinden alýar diýseňizle. Harta dünýelik gözüni gapyp amfany awdyrýar. Soň bolsa hemişe gorkasyna ýaşadýar. Balya düşündüm. Siz hem çağlarınızdan gaty kıyın günde yaşayanız. Ýöne hem üçin muny maňa gurrun berýäňiz. Bu ýagdaýymyza hiç kime gurrun bermedik Hadim ağa. Siz o wadaşmyda hakly. Ýagdaýymyza düşünýärsiňiz. Çağlamyzyň güni kyn. Gaýrat edin kömek etseňizler. Kömek bermek men başarjak işim däl arçyn. Pulamaň tat kazanlanok. Hadim, bir de oka bilmedik, bir towat gallyk. Ýöne çağalamyz bir okusyz galmasyn. Owamyzyň öz mektep bolsun. Allah'ın razylygy üçin kömek soraýar. Teret Allah sana baýlyk beripdir, ýene berer inşallah. O şeýle Hatice dogun düşünýän. Men öz hatabym ketibimma. Ýöne elimden dat gelenok. Hadim ağa, gaýrat edin. Ýagdaýymyza düşünin. Oýlanyp görün. Eger kakaňyz bir magal şöýere gelip iş kuramadyk bolsa, belki şu wagt siziň hem bizden tapaýdyňyz bolmazdy. Belki owamyzy mektep gurdurmak üçin gapy-gapy aýlanyp ýören biri bolardyň. Ey, tüködüň takanyňyzy. Hiç il kömek edip biljek gel. Betedin şu owaly gurruny. Meni öz günüme goýun. Gaharlanma. Gaýrat edin köşeşin. Hadim ağa. Oda söz beren soň şoň üçin geläýdik-de. Bolup biler arçyn. Bol menki dämi? Hani barın, wagtym çäkli. Eýdim. Mehmanlara gapyny görköz. Bolýa başlyk. Oğran. Bärik geläýik. O baýlygyny ýitirip garyp bolar diýär. Hadim ağa hatapçy Fagraga jaň edýär, birleşdireýinmi? Birleştir. Bolýa. Malam, mülkem, takdirim Allah'ınki. Baýlygyň hakyky eýesi özür nöýdýänler hemişe geljekden gorkup ýaşar. Salam Hadimcan. Hadimcan. Befedinmi, gatyýa tapsyňa. Bugün sen doglan günüň ahyry goý işlemäňinmi? Adam 50 ýaşyny ýeten soň doglan gününi belläsi gelen o eken. Diňe gorkýa, bar bolan şol. Gelejegi gaýgy edip, şondan gorkýan üçin düşnüksiz ulumsuluga başvurarlar. Ne rehim şepagat duýgusy galar, ne de bir iňagana ýaşap bilerler. Şeýle ýürek bolsa, Dinleyen. netijede beýrehim doň ýüregi urlar. O näil goşmaça döle Fahri. Şu döwürde iş tapanlaryny şükür etsinler. Aýdalary. Bu ýyl hiç ýyl goşmaça töleg bolmaz. Mundan soň atylam bolmaz. Berekella Hadim, dogrumy aýtsam olur şeýitmeli. Kimmişler öňüňe tefenden pul ýonjak bolýar. Hay bolýar, gitelindik. Giýje galmaly diýdim. Ýür. Gör nähili gynançly ýagdaý. Kimiň mülkünde, kimiň malygyna eýe çykýar.
körökön doglanynyň gutly bolsun. Ayal oğlum öýde seň üçin şowkuly 3 million urady. Menim gijag almaýyn diýip towgat beren ulagyň bilen seni almaga geldim. Sağ ol kardeş. Gödelöýde mi? Hawa öýde dawara taýlyp görýär. Ejesi bilen öý şeýle bir bezedi bolýyn. Hey goýay. Xabim, gözel maga şuun ece dedi. 2 aydan soň ece dedi ananýarmy? Uyamyň aýdyşýar bolu körökön. Aslynda gözel uyamy 3 aýdan soň eje diýip başlar diýdim bol, ola 2 aýda diýäýdi. Meni ahiri ece fiýal görýäni gaty begendim. Maňlaýyň aýablanyň gaçyp gutulma ýok. Käte hakykat sen görüşüň ýaly bolman biler. Kalbın ödenini Allah biler. Bugün kakamyň 50 ýaş toýy. Atalymdan mehmanlar geler. Hemem hedirlik bolar. Men olara gowy tagamlar taýýarladym. Sowgatlary da hiç sada içjek der. Ol garaşylmadyk sowgat bolsun. Wah, ejem öresim gelýär. Käşga ejeme bolan bolsa bolmaýarmy? Gözel gyýdym, biz geldik. Kakacan hoş geldin. Men gyýjagadym. Doglananyň gutly bolsun Kakacan. Tunjay, hani baray süýçilik tortun getirdiler. Duran Sibel, ilki nahar ýeli. Onsoň garaňky düşdün, beýdip günüýüň ortany şem üflenermi? Dogry aýdýaň. Garaňky düşdün onda. Akly uçy hakka gelmedile. Häzir geler. Uzak yaşa Kakacan. Uy, durun bir minçik durun. Kaka garaş bu tarihi pursat ýad edelim. Hani dedim üflü. Görjüň gowy bolsun köröken, doglaňyň gutly bolsun. Sağ olun. Ay bu yaşta toy näme gerek diýdine. Hamala 80 ýaşan ýaly görýär. He, durun, saňa sowgat getireyim. Sowgadyma hayran alardym köröken. Näme gerek wa bu zatlan. Walla sınmay diýen başla. Gakarın gelir öýdüp sowgadan malmadım. Dogry edipsen. Muňa seret hazym. Oho, ören gowy. Saňa öýlenerim gowy bolaýypdyr Sibel. Kakacan. Aýdym. Kaka men gorkyan. Çyran em boldy. Kaka gorkyan, ýykylýan ýaly öňüm görüp bilem o kaka. Gözel gyýgyrma, men hem gorkudýan. Şo ýerde gymyllama dur. Kaka gorkyan. Gödel köşeş gyýdym. Ulu gyýz bolup garaňkydan gorkýanmy? Sibel gyýgyrma. Gorkýada näme delini? Köşeş. Duran ýeriňden butnama gözel. Gymyllama. Kakam var ya, kakam. Tok ketilipdir. Yerine canı vardırlar. Yuvaş, täzerräk bol. Men sebäpli oldum, men sebäpli. Gözel ağlaman goý, içerik gir. Biz hatagana gidiýär. Menem gitjek. Sen öýde galarsyň. Yok, menem gitjek. Taňy şiýerde galýar. Ýöne kakam. Inni kakın deli, men diýelme derdim. Kakın gowlaşýança şeýle bolar. Ýöne olam gowlaşdy di. Tunjay gidelik. Bedbagçylykly helakçylyk boldy. Helakçylyk ýazygy diýişidir. Hiç bir helakçylyk ýöneri bolmaýar. Sebäbi haýr bilen şer biri-biriniň içinde gizlenendir. Miray boldy eni. Kakam ýenidem hassaganydy. Indi ýürep bilmezdiler. Bar menden boldy. Garaňkydan gorkmadyk bolsam, özüme erkeden bolsam, kakam ýykylmazdy. Özüňi ýazgarma gyýdym can.
Gelegin gerdişi bizim arzu etleğimize bakan ok. Yöne wagt geçer, hatap dönür, hikmet eşkär bolur. Yamanlar diýelmez belki ýaşy bolup çykar. Çyndanam şeýle bolup bilermi? Huy näme bolman? Durmuş lütfü keremlerdir, jebri jepalardan nolur. Allah adamları asla kıyın gününe koymaz. Sen babatta da hükman Allah'ın itjegi vardır. Vah bağalacağım. Şu hilakçılık tüyt wagtyna boldy. Indi bu gyzyň howaparlygyny saňa bererler. Ýöne gözel ýene 2 aýdan 18 ýaşaýar. Bir zatlar etmek üçin laýyk 2 aý galdy. Bu gyzy özümizden daşlaşdyrmaly ýa-da onun bütünlüğü diýilmän ýolunu tapmaly tunjay. Her zadyň öz wagty bar dogonja. Herse özüne owat öle. Salam. Kakam nägil? Ne hilligini hatta hana baranda görürsün. Şuun çıkaryalar. Kakan özün yıktın, özüňem seredersin. Sebel dogan. Ha işe diýen maňa beýle diýme. Ece diýmaňa, ece. Näme üçin men gule beýle ahyn dugurlaşýaňyda? Sen yerine bolmasa men özüm öldürürdüm. Ya da şu jela gaýlarda 2000 udam durmadım. Utonman kakan ýanyna barýan. Ne edip yüzümde seretip bilişiňe hayran. Utançsyzdyr da. Kakafynyň baýlygyna eýe çykjak gyýza. Belki bilgeçin teklemlerde kim bilýär? Bolly. Taklılıgy. Menden hantam azadyňyz näme he? Maňa şonu aýdyň. Men näme etdim size? İdilce bolla kapyny ýap. Ağlamasan ýagdaý gaterek düşündiňmi? Mundan meýlek tögerekde köp görünme düşündiňmi? Men näme diýsem şona mı edersin? Ýap diýen kapyny gözel. Hakkaga. Hadim agan ýa-da uğurluk däl. Oňurga ýylyny depretiligi sebäpli gurlap bilen ok. Yörümekdenim galma ahmal. Etewançy meselesinde bolsa diňe bir adam ýututdy. Şu gün hastakanadan çykjak bolsa etawançy şu gün işe başlamaly bar. Gelin. Salamu aleykum. Ben Salih Demir. Hoş geldiňiz Salih. Bizem şu wagt siz barada gurlaşyp otyrdyk. Haqqy seretmekçi bolýan nätaňyň aklawjysy. İşiň şertleri barada sizler özü gurlaşar. Salam. Atlyny gurlaşyp oturan zat ýok. İşiň ýeňilläligini bilýäňiz. Alyp çykardyňyz inşallah. İnşallah. Hadim ağa şu gün hastakanadan çykýar. Gurläbem, ýöräbem bilen ok. Habarym bar. Onu derrew işe başlan. Ýörüň maşgalaty bilen tanıştyrayyn. Bolu bilýär. Saňa özüm serederin kakajan. Gaýyk etme. Ondan bir kaýdan gutular edersin. Ýörhan daşaryk çık. Eşder bolsam körökön gaty lýalik gyýdyň bar. Uyamyň durmuşyny zynnyny urdy. Maňa seret Men gyýdym. ten gaýdyň däl. Kanun tarapyndan sen entek men gyýdym. İslemeseňem şeýle. Beýdip lýalik tran bolup durma. Göreň okmy? Kakan gynandyrmakdan başga eliňden gelýän zat ýok. Enneten meýle men ursadym bolmasa, kakan görmez. Näme üçin beýle bolmaly? O men kakam. Oy, gulli esitmeýin. Salih ağa bilen tanışyň. Hadim aganyň etawançysy bolar. Bolu bilýär salam. Salih ağaň ýany özüň hasam malaýym alyp baryp bilersiň. Sen gaty eýgörýän äriň inni oňunan alýar. Hani bolun hadimy şunäli seňin hattaganadan çykaralyň. Ikinci gatyň aýagy uç gotogy Hadim ağa üçin taýarlany. Şo ýere gideň. Bolýar.
Gidelim. Tayinladın mı Hakkı? Tayinladım Sibel hanım. Birazcık kımmat düştü gelin. Han verik. Durun Sibel hanım. Seri tap bolun. 15 gün 2 wagtyny bir-birden urmaly. Hemmetin birgedek dursak. Onna bilinir. Yani ahvadan urulsa. Onna Hadimaga amanatyny biz üçin has howpsuz ýagdaýda tapşyrar. Ýagdaýyňy näil Hadim ağa? Erbet däl ýaly Hadim ağa, erbet däl. Özüňize agram salmaň. Wagty gelende ähli kişi ähli zada göz ýetirer. Hazim, ýagşymyň edýdim. Gatygow Sibel hanım, gaýp etmäň. Seni sorulunok. Sen häzir şu derman Allah Hadim ağaň ilkinji tanjym net. Bu näme? Onu bilmekde de hukman näl. Şertnamany ýatlan. Ondan biňjalyk bolmaň. Bu lukmanyň maslahat beren dermany. Näme bol Hadim ağa? Bilýän. Şifare. Bağolum, hey iş yaşta näme gerek diýdine. Hamala tekten ýaşly ýalgurlýan. Häzir soğudum getireyim. Soğuduma hayran qalardım göröken. Başlyqçynım, gagaryň geleri mene soğudam almadym. Dogry edipsiň. Bu kim? Men Salih. Girsem bolarmy? Girin. Gözel. Senin sorajak zadym bar. Kakan ýany nämişil baraň? Barıp biljekler. Sebäbi o men derarlyşyna düşdi. Oňa heni soğudum oşurup geçmäke maýyp boldy. Nähil ýüzülen oň ýanyna baraýyn. Seni on gyýda ahyryn. Ýöne birçe soğudum kakandan Ýok, gysgan ýa. kysganamak. Şu dünýäde gaty teýrek duşan bul. Dowlanyň üçin internet arkaly ýürüýte getirdipdim. Gatygowy. Gör nähil owdan. Hanuň kakana gitip berelle. Berip biljekler. Utonýan. Bereli. Hökman beremeli. Sen her gezek ýanyna baraňda kakan hasam oňatlaşýar. Çynymmy? Elbetde çynym. Allah gorasyn, sen oň ýerinde bolsaň kakanam ýanyňa bir gezegem gelmese hani ýör. Gideli. Näme bolýar bu ýerde? Ay, ýöne gürleşip dur. Sen bu ýerde näme işleýän? Öýüň hanymynyň otagyna giýjäň bir wagty näme işiň bar? Näme işlerine taňa näme? Ýekije sekund Gözel hanım. Sibel hanım dogry aýdýar. Men bu ýere gelmellälim. Men derew gidýän. Giýjäňiz rahat bolsun. Maňa teret gyýdym. Gözüm sen nedir? Ätjek ädim bilibätgin. Gowsa bir ýer tapyp şu ýerden ýok bolla git. Ýoksa da durmuş kimi çinem kyn bar. Şoň çinem bolýar, sizem sag bolun. Haqqy, tapdyň dämi şo bedroy? Salihimi? Ey, adyny ýa-da şo bolsun. Entege tapamak.
Gadyymyň operasyonyny eden Lukman bir maslahat berdi. Ay, gaty kelläm zagyrsa, owar edip kowuk goýbereli. Yok. Oyunu şoň bilen başladyk, şoň bilen gutararys. Beýdip adam çalyşyp dursak üns çekeriz. Olam dogry. Resmi namalara da gol çektiripdir. Owa dogry diýen. Tanzymlar wagtly ediýe. Tanzymlar gutaranyny hadimdanam diýinar. Soňam etewansy talyhdan. O näýeli? O gataň sat Kızıllamyň bir bölegini el torbasyna dykaryn. Adanyň 5 ýyla ýatar. Eger öň hiç iljen aýyt etmedik bolsa. Uyam senden gorkaýym ali. Beýle zatlar şeytanyňam ýadyna düşmedi. Aklyňa da özüňe de hayran galýan sebel. Hey. Näme bolýar? Anam bolmuşum. Belki ayarlygynyň halyandyr. Ay näme oldula? Sen onu gatyga görme. Birden men seni halamandyr berme. Bale alay. Ýagdaýyňy da terediň o. Ady maga gülü gaty halaty. Goýsana nerden bilýän? Sen gelenigde gaty begenni. Teret ýylgyrýa. Ýylgyrarmy? Şogur bolşy. Gözlerini bir teret. Gözleriniň içine teret. Bäwenekleriniň ýanaýşyny görä. Çyndanam. Men taňa aýtdyma? Onu hökman tanışmalymy? Hawa şey diýdiler. Men teredip durup bilmem, gynanýan. Bolýa. Sen bar daşarda gedilençet. Bolum sen gözüm çağıraýar. Näme üçin beýdiýäňiz? Men artygym görmäge geldim. Gaýdyp şöýe gelme diýmedimmi? Näme ýüzüňe gelýän he? Näme ýüzüňe gelýän? Wag artygymy görmäge geldim. Goýber meni. Betet. Men gödeli görmäge geldim. O men agdygy Durleme diýen taňa. Azar bermenimi? Sen goşulma. Çık daşary. Yeni! Wag bala. Yeni! Kapyny açın! Kapyny açın diýer. Talih ağa! Talih ağa! Talih ağa! Talih ağa! Dur Talih näme ağa, boldy? derrew Boşrak ýetişi bol. geldiňe bar. Gözel näme boldy? Enim geldi. İçerik talan oklar. Kapynam yaptılar. Burada da hiç kolyalar kömek et Talih ağa. Hani yürü gayrat et. Dur Gayrat köşen et gidi. göreli näme bar? Gaýda togdy. Hani hayta togdy. En haşulatawda içerik talan oklar. Ne hilki petişme dayal ekeni sen? Sibel hanım Bu gaýrat açın. tente gaktyňym saňa meňder. Sibel hanım. Näme gerek? Haýjy diýen kapyny açın. Maňa näme etmeligime göredir ýar sen kim bolupdyň? Seniňi bil. Heriňizi ýürüýte iş edinmelim men. Sibel hanım. Gözel enetinden biginçilik bolýar. Haýjy diýen açın kapyny. Men diňle. Adyň Talih mi näme mi? Derrew gitdi otoňa gir. Men habar berýän semem çykma. Düşnüklimi? Bula ýara bir teretsene biýedip. Dur gözel. Sibel hanım, kapyny açmaňyz haýjy diýen. Aşşak del. Git diýil ýa şu ýerden git. Näme bolýar ay? Eni. Gyýdym. Ýagdaýlaň o meni. Ýaxşy. Saňa näme etdiler eni? Sen nähil biýede badam he? Näme diýen sen? Seniňi bilinni, seniňi bil bolýarmy? Sibel hanım, gaýrat edin köşeşiň. Siz medeniýetli adamly görüşýäňizi ýatdan çykarma. Meseleňiz ýakalaşyp däl düşünşip çödüm. Sen näme işin he? Maşgala meselelerine goşulmaga ne edip etdip bilýän? Ondan men kömek soradym. Şeýle masal. Beýle bolsa inni eniňdenim kömek sorar. Onum ýanyňa ugura bar şeýden. Hut häziriň özüne ugura. Höwes bilen. Talih ağa, taňry ýakadym. Sen oňa da adam ekeni. Gözel gitme. Gitsen gowy bolmaz. Senem işin bilen bol.
Men näme üçin gözlerim gitmegine päsgel berip bilemok. Sen adamlaryň islerini çäklendirip bilmersin. Yol velet yol görkezler, duýdurar, salgy berer. Ýöne ahyrky netijede bir karara gelmek ygtyýary insanlara degişirler. Ýöne bir göz görteli ziýanly ahry. Dünýä synagyna akyl üçin gapy açykdyr. Ýöne ilahy hikmet sebäpli adamyň erki elden alınmaz. Gıyrımcan, ağla menli. Seret hä diýmän bu ýerden gidersiz. Oba gaýdar. O ýerde hiç kim biziň işimizde gatnaşmaz. Ikijigimiz asuda arkaýyn ýaşar ýörürs bala. Ýöne näme üçin ene hemişe olar üstün çykmaly. Bize kömek etjek ýokmy? Ah balam. Allah can. Sen hemişe biçäreliň ýanynasyň. Gözül binnäňe sabır takat ber, çydam gaýrat ber. Oňa da, maňa da bir çykylga ýol görkezdir. Hawa, Hiç ýaxşy. Men bärde mihman. Giýjäň içinde ýolly galym. Özümim gaty suwsadym. Bir käze suw berip bilmermisiňiz? bolor. Häzir getireýin. Hoş geldiniz. Hoş gördük gyýdym. Alın. Garwana ýaly adam alaýynmy? Ýok, taňry ýalka. Bereket bersin, o gyz aktygyňmy diýip. Agtygym. Näme üçin beýle köp aglaýar? Oň hikaýatyny eşitler bolsaň, ejitiniň fakir bolanyna ýyl dolanok. Ýöne qakat ýaşaýalandy. Soňam ýokardan gaçyp maýyp boldy. Men görgüli gyýdym aglaman, kim aglasyn olsaň? Berekella. Berekella diýäňizmi? O berekella. Şu yetkinjek ýaşynda şonça kynçylyk görse de aklyny ýitirmändir. Diýmek Allah halan benneti bolmaly. Belki şeýle bolsunna. Asla beýle pikir etmändim. Durmuşa hemişe Allahy ölçegde seretjek bolmaly. Şeýle dilenne gorkum bolmaz, ýerliksiz taşlap gitmezlerem. Bolýany, sag oturuň. Ýaxşy, Allah ýaryňyz bolsun. Giýjäňdi rahat. Gyýdym. Gyýdym, goý agla minni, bekler. Ertir ýerden ýola düşer. Bu hukmatlaň baryndan diýýär. Gideli, gayret et gideli bu yerden. Bidar boldum. Dur, gitme gyýdym. Gitme gyýdym, dur. Dur gyýdym. Gitme gyýdym. Dur gyýdym. Näme üçin aktygyň goýberem? Nire göýbermeýämsin? Goýberem. Goýberseň aktygyň ýata tarap giderdi. Goýberem. Göýbersen başyna ne günlüň düşýüni kim bilýär? Gaýby Allah biler. Alajyn tapdy, gyýjagyň ýolunu aç. Ýöne beýle ýagdaýda bolmaz. Ýagdaýy öwürlük däl, göz geli bilmez. Ýene de şowur ýalmyşyň gaýtalaýar. Ýol agram bolsa geçip bolmasy däl. Mendir etmäňe öz bahaty bolmaly, şeýledämi? Dogry aýtýaň bolyn, sen bu zatlar bilen näme üçin gyzyklanýan? Ýaşy salih berden diýmek, ýerinde amal depteriň açyk galmagdy. Dünýeden gaýdan soň ýerinde haýır depteriň açyk bolýan. Ine gyzyklanýanyň sebäbim şol. Men sen tanaýan öýtýän. Şeýlemi? Nähil tanaýan? Bilemok bolyn, sen gaty o adam bolmaly.
Owyny görmek kalbyňdaky gowlugyň ışıgy arkaly bolýar. Kynçylyklar, eziýetler kalbyň aýdymlygyny artdyrýar. Düşündirip bildimmi? Düşündüm. Düşündüm. Elbette düşündüm. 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 Allah'can, onu düşümde gördüm. Onu gördüm. Allah'can, sonunu hayırlıyla inşallah. Ertirin hayırlı bolsun ene. Senen tek giyinmändiňmi? Kıydım, gödül. Sen beni gow görýän gerek. Vay bu näme diýdiň ol ene? Bu dünýede senden başga hiç kimim ýok-a. Maňa ananýan. Sana erbet sadislemejegmen bilýän. Howa bilýän. Onno gidem zok kıydım. Şu yerde galýar. Sen o yere kakan ýanyna iýdiňe gidersiň. Diýip oturan zadyň näme ene? Uy, näme diýenim özüň eşitdiň gıydım. Iýdiňe gitmeli. Sen ahyryna çenli kakan ýanyna galyp şol adamlar bilen görüşmeli. Bu kakan üçinem, sen üçinem iň dogrusy balam. Ertirin hayırlı bolsun. Erterin hayır, hoş geldin. Hoş gördük. Özüme garda geljek derlim. Kakam üçin geldinmi? Hem enem üçin hem kakam üçin geldim. Bolu bilýär, hoş geldin. İstedem gör kakam ýanyna baraly. Onuň ýagdaýy nähilika? Kakacan men geldim. Ertirin hayırlı bolsun kakacan. Bu ýagdaýlar nähili? Men ören oňat. Tatsan seni taşlap gidipdim. Ýöne Salih ağa meni. Dur. Salih ağa. Kakamın gülüne terat gaty solupdyr. Ýöne näde beýle boldy? Ýönem terjedi. Näme üçin beýle bolýar? Näme üçin? Men durmuşumda iki zat üst-üstüne uğruna der. Ey Allah. Mucinde näme barka? Näme üçin gozal aýtmadyň? Nämeni? Maňa urdurýan tanjymlaryňda ağa bardygyny. Hadim ağaň ölümine sebäp bolmak mahmal ekene. Näme üçin aýtmadyň? Bilmeli zadymyzy wagty gelende ine senem, menem bilýär. Bağışlaň. Ýalňyşypdyrm. Munyň beýle öz ýoldaşlarymmy ygtyýaryma goýarym. Tawırly bolarym. Tawır kim-kimden köp gapyny açýan nädejek açardyr. Alsaň açarsyň, taşlasan gapylar hemişe ýapyklygyna galar. Salih ağa. Aýdanyna men kime hatyn sermeli? Salih ağa. Kim bilen görüşýäňiz? Ay öýdädim bilen urluşýan. Meni ağladyň. Madamada Allah börsün hemişe yalan sözleýän. Gözel dur. Sen diýen zadyň näme gözel? Kakam alan gülüm solup gitti. Seret gurady. Kakamam ahyry bir gün şeýdip öler gider. Ýok gözel. Allahyň ruhy bilen o beýle bolmaz. Nähili beýle bolmaz. Nähili? Hani gül kakama yarar diýdiňe. Hani kakam oňat bolar diýdiňe. Gözel. Sen bir näme sabırly bolmaly. Sabır. Soň näme?
Ey Allah'ım. Mülk senki, häkimet senki. Mülkü isläňe berip, isläniňdenem alýan. Ölüden dirini, dirdenem ölü var edýän. Sen isläniňe tükönüksiz ihsanlar etçilýän. Ey biri var, ey biri var. Elhamdülillah. Eger sabırlı bolsaň gödel, hemme zat öňküsi ýaly oňatbor inşallah. Ýöne bugul solup dahry. Allah'ın yanında bolmajak zat ýokdur. Qaqajan. Hakan gowlaşar. Allah'ın ruhu dilen hemme zat gülýäli bolar. Salih, berik gel. Habim ağaň sancım wagt bolly. Baryan, Sebel hanım, baryan. Ýagdaýlaryň näl Hadim ağa? Ta bolun. Mene moňot Hadim ağa. Men olaň oýuny düşündim. Gaýretmen Hadim ağa. Munun meýläp bolungylar urjak däl. Sen bir zada diýjek bolýan. Düşünýän. Ýöne diliň bilen näl, ýüregiň bilen aýtjak bolun. Belki şonu siz eşiter. Yüreğiniz bilen Hadim ağa. Yüreğiniz bilen. Sebel. Näme diýdiňiz Hadim ağa? Sebel mi? Salih, sancım wagt bolly. Hani göreli nähili urýakan? Geçti gördüm. Hawa Habim ağam gün ýakynlaşýar. Oňatlaşyp gün ýakynlaşýar. Ýene 2-3 tan tanjymallygy ayaga galar inşallah. İnşallah. Hani gidelenme. Olur men edýän oýnuma ynanýarlar. Size tanjym edenler öýdýärler. Siz bir zat diýjek bolňyz Hadim ağa. Sebelli diňizmi? Sebeli. Tonjay. Dengleme meni dinle. Bu akmakky düýün öýü taşlap gitmedimi näme? Bu ýerde näme iş bar kanny? Diýmek gitmändir. Gidesi gelen näler? Şeýle durmuşy kim taşlap gider diýsene? Elbetde aklawç haqqy. Aklyňa hayran. Ýöne aklawjyny nädip aradan pyljagyňy hiç düşünüp bilemok. Mähriban uýajagym. Elbetde başga aklawçyň kömegi bilen mähriban jigijigim. Şu wagtda seni biziň dogan näligimiz bilmeýän anky aklawçydan aklawçy bolmaz, onam ýoklar. Küm eder. Şu sancımlar gutorup gadyrly körekenimem ýok olansa. Allah dep etsin, gözel heniden berdi. Gaýretme mähribanym.
Ýewropada bir topar okuw jaýlary bar. Olardan birine okuw alnanlaryny öýdüp, o ýere giderde hiç ýere alınmanyny bilip, aň bolup galar. Vay, ne hil hayran kaldırıcı fikir. Ne edip yadıma düştü beyle zatlar. Eger bir adamyň laýyk 10 ýyllap özüň ýaly söýgülsi bolsa, oň ýaly pikirler kelle gelmedi aýtdyňmy? İki adam munça irwetlik nädip gurnap bilýärkä? Nädip? Alo, polisiýa mi? Hani edelim üfle? Görjüň gowy göreken doglan günüm gutly bolsun. Ay sağ olun. Bu ýaşda doglunyny bellemek deme gerek diýdine. Ya, bulatys bolaýdy. Kamala 80 yaşany ýaly gürlüýär. He. Durma kaly, men sowgadım getireýin. Elime soğudu masalet hayran alardım Ay köreke. neme gerek bu zatlar. Walla şunun başlyk. Gahryň gelir öýdüp mene sowgadam almadym. Hawa, Girsem bolarmy? gel Salih ağa. Men sana aýtmaly atlam bar. Näme boldy? Häzir bu ýere polisiýa gelir, gözel. Polisiýamy? Näme üçin? Bu näme di? Näme di? Biraz öňe tarat. Salih ağa, polisiýa gelýär diýdim. Polisiýa gelende näme bolmaly? Şu qakan ýokardan ýykylan ýermi? Hawa, Ay mıllama. Ay. Hani çalt bolun. Näme boldy? 5000 dumad ya bar ya yok. Näme üçin 5000? Polisiýa gele berik. Polisiýa näme üçin gelýär berik? Bir gizliň habar aldım. Gaty geldiň bolsa näde balyň aklawjy? Elbette pul bilen. Näde balanymdan işim bolmasyn. Ar edilipdir. Diýetine bir çykalgy tapmaly. Onu. Öň taýýarlan çykalgamyzyň tüýs wagty geldi-de. O nähil çykalgan? Muny öýüň düşürdiňmi gözel? Hawa Salih ağa. Onu maňa berip bilermiň? Berer nolun näme etjek? Ol gaty derur gözel. Gaty derur. Gelin inspektor. Ine şu adam. Talek Demir denmi? Hawa, Den tutsa galyas. Biz bilen bölüme gitmeli. näme üçin? Näme üçin bolar öýdýän? Bizi maskar etdiň, zatymyzy gurladyň Salih. Gymmat çay seplenme gurladyň. Maskar etdiň diýen meni. Näme? Gözel köşeş. Köşeş. Qakanyň gowy terek. Howr ýalňyşlyk gözel. Bu ýeri üçe aşkar bolar. Tawrly bol. Elbetde ýalňyşlyk bar. Göwher bileziň malypdyr. Ýöne altyn uly kalkam tapyp bilmendir. Sebäbi başga toglar dörüpdir-de. Ýalňyşlyk diýeni şol inspektor. Hawa, görüň berani. Ýalňyşlyk goýberýäňiz. Ödüm gatyl ýalňyşlyk. Biz hemişe ýalňyş ýany. Şu ýere gelýänden hem eni düýdünden arasa galal ýalgamaly. Ýöne men çynnyň beýguna. Bir günä bolýan boldan munça jenaýet kim etdi anaýt? Hani şu görkezme mertlerçe golçak. Etdim diýdim diýin bidem diýin aly. Men hiç ýel etmişim ýok. Of. Biraz hareket etmedeliň lay.
Ay Tuncay behedinni. Başım aylanıp gitti başım. İçimi ittirt ya, näme deyin? Otur yerinde rahat bolmaz. Aklıwça häzir gelir de. Gurrun aramızda garsyn boli. Şu aklawjy başarjan adam he. İşinde inanmasan onu ervet bor. Hani görüverer. İlk şu hadim bilen gıydın işin bir bitireli. Gedek aklıwça geleni alat taplar. Men geldim. Gödelim uçor pedegi tayar. Ertir irden altın yarın uçmalı. Şonar getene. Gödel gitmedine gider bolin hiç bir okuwaha almaz. Alaşdy galar. Günne edip görjek öýdi kuyumuna bagly bolar. Amerikadan öz başın sarap gelmece guman ahiri. Gelse de miras meselesinin ählitin çözdüm. Bardat biziň isleýişimiz ýaly bolar. Ýöne iň gowsy gödel bizden näçe udakda bolsa şonça da gowy bolar. Halygyň ýani şu kadim agaň etewançygynyň şu öýden zat ogurlan üçin 4-5 ýyl alda gerek. Ol işem şey edip ýapylar. Ören oňut. Enne kadimyň ýagdaýyna gelsek, Näme şoň ýagdaýynda? Lokman bilen gürleşdim. Tanzymlaryň ählidi edilmese, garaşylar netijany bermez dedi. Käbir tanzymlar edilmeýändir. Ganyny barragdan geçirip şey dedi. Onu hadimi derman bilen öldürüp bilen dokda. Häzir ýok. Bu başa barmady. Hey, şu odağa çekdile şu iş. Onda hadim yeni bir betbatçılığı surar. Bu üns çekmezmi? Çekip geçtin çekti, bidar bollu minni. Mundan bile karışmağa takadım kalmadı. Näme bolýar? Ýene näme isleýäňiz? Bu yerden gitmeli borsun. Näme üçin gitmeli? Gitmeli borsun, kakan isler şeyle. Hakkaga yumuş görmeyen hat görpedin. Şu yerde kakan geçen yıl yadan hatı var. Gol çekilip möhür basılıp tasdiklanan. Sen okuğunu Amerika'da devam edip dolanıp öz vatanına qaydyp gelmedin isleýär. Sebebi sen şereketi boynuňa alıp üstünlükli dolandyryp biljeňi ananan ok. Muny ýüzüň aýdyp bilmeýänler görgüli ine şeýle hat ýazaýpdyr da. Yalan sözleýän. Yalan da aýdamak. Hemmeti şu ýerde ýazylygy. Gitdi okak gör. Soňum zatlaňy taýynla da irdenem ýok bolup gitşöýdün. He, sen üçin hasap açyldy. İçi hırynlykyň pullanyň oly hasap defterini sana hakkaga berer. Inni uğraş yerden. Hey, nähli oýlanşyk edlen ha? Bollinni. Häzir hadim agaň şundaňy goloy başyna geljek betbatçyly barada pikir arsalýar. Teret kardeş. Görrüň beren hekaýatyň bulanmazar. Ogur derek ýok. Asa beýle däl, inspektor. Näme beýle diýäň? Aw diýäň, aklawjy diýäň, ysmada adam diýäň. Bir ýazgy bar diýäň. Size de men habar berdim diýäň. Bu şeýle. Bu waka men gözümle teredin. Öýü barlap görüň. Beýişler öňki ýalan zat däl. Beýtdim, işden gowurlar meni. Ogryň aýdanyna gidip, öýü ikinji gedek barlapsaň diýiljeginden habaryň barmy? Men ogry däl. Menem samsyk däl kardeş. Daňdana çenne garaş. Kada barynda gurrun berersiň. Ýönül gatygy iç bolar. Onun hiç sad edibiljek gäli. Seni ýek oturlaýany dıkaly. Daňdana çenne gowja pikirlen. Belki gurrun berer ýaly ýadyňa başga da atlarym düşer. Gidelim. Allah can maňa kömek etdi. Ertir gatygy iç bolan wagtmal eşitdim Allah can. Men şu ýerden hökman çykmaly. Daşaryk çyksaň hemme zadyň hötdesinden gelip biljekmi? Inni elimde ýeterlik maglumat bar. Ýagny hemme zadyň içini daşyny görüpsiň-de. Hemme dadyň däl. Ýöne şu mesele barada ýeterlik bilýän. Al iyi acıgandyň. Ýok, men aç däl, sag bolum. Bolýa, şu ýerde goýýan. Soň ýerde. Açary ýatdan çykarypdyryn. Gapy
Gulplama. Son kakıp oyormalı bolýar. Bolýa gulplama. Alo, alo. Ayhan, alo, jogap berdi. Näme bolýa? Alo. Allah'ım, kömek et. Beyzime kömek et. Enecan. Şu wagt sen ýanyňa barasym gelýär. Ýöne saňa ýylyma gelmejegime söz berdim. Çydaryn ip söz berdim. Ýanyňa baryp bilmer. Näme boldy? Näme etjeň bilen o? Hawa, himmetinde, kömeginde mätäç. Hikmet, gayrat bilen bütewleşende netije hasyl bolar. Men ikarada galdym. Haýtyn haýlajagym bilem o. Belki izine düşen ykbalyň beýlekisini mi halat eder? Özüň bil, özüň saýla. Hemem Allah'ın ruhsatı bilen saýlap alan wezipeňde üstünlük kazan. Ola şeýle bolýan. Ýöne nädir? Be, gözel haý tarapa gitdik ha? Ýenetiniň ýanyna gitmedi. Ýok, gitmedi. Onda nire gidip bilerke? Barara başga ýer barmy? Bar. Barda onu dinleyecek biri var. Ece de var. Ejecan, men näme üçin taşlap gitdiň Ejecan? Ähli zat tersine, menini çydap bilemok. Allah'ım, sen hiç sürenlemden rehim şefaatın gıtkanın o. Bana kömek et Allah'ım. Munça ervetliğin içimde doğru yol tapmağa kömek et. Salih ağa, bu yerde näme işläp ýörsiň? Men bärdeligimi nerden bildim? Hen yerinde bolsam benim şu yerde bordum gözel. Yeri polisiýa näme? Ýa-da gaçdyňmy? Kaçtım diýemem bolýa. Bolýa, gidinni. Meni öz günüme goý. Men şu yerde ejemiň ýanyna galjak. Yerin son kakaň näme? Gaýdyp şolöýe barjak del. Kakaň kömege mätäç bolsa näme? Oňa nädip kömek edeýin he? Taňa şunça diýen birin adamnyň kakaňy çäresi de adama näme edip biljeklerini bilýämiň sen? Men olara güýjüm ýetenok. Bilýän zatlaňy gitdi polisiýa urrumlar. Ýöne şu wakalyň baryny subutnama senne. Men nemi? Habar verilen ses ýazgylaryny barlamak bardaky talabyň kabul edildi. Göreli. Diýen dogry çykarmyka? Hawa, men habar berdim inspektor. Ujdantylar habar berenini bilip menden diýilmek üçin toru ama şaýteplerini goýupdyrlar. Bu nedenler etwançylyk edýän adamym Hazimaga kastetip öldürýärler. Aýdýan zatlaryň hiç ildelili ýok. Eger ses ýazgylaryna zengzediň bolmasa, ertir işin kaza geçirirsin. 3 ýyldan 5 ýyl içinde oturmaly bolarsyň. Sergerdem, aýplanýanyň habar beren ses ýazgysy tapyldy. Tapyldymy? Açana işdeli. Alo, polisiýa mi? Beko toplumy 20-nji ýylga adam ýörüp bilmezmi sen? Gatygy sagly.
Serkerdem, bundan başga da torudan çıkan şaýteplerde aýplanýanyň barmagy izi ýok. Bolýa ýeterlik. Derrew bir topar taýyndan gidýäs. Bolýa. Häzir ýokaryk çykdy. Kakyň doglunyň önüne düşürilen ýazgyn tap. Bize gerekli deliller şo ýazgyda bar. Tuncay, men gorkýan. Korkma, men ýarynda akly. Ähli aladamydan 5-10 mındyň içinde dinar. İlkinji hinan çykdy oňarmadyk. Ýöne bu gedek tutturmardy. Bolany. Aýalyň bilen hoşlaş köreken. Onu ahyrky ýerde görüşüň bolar. Mahyplyk arabasyny getir. Ana bul. Bolsana. Akıllıca bolgun köreken. Tuncay, gorkýan. Dur, ýuwaş bol. Korkma. Gorkman. Men gorkman läl. Tuncay, gorkýan men. Tuncay. Bolýa. Tuncay, gorkýan Yerin men. sedin ketsene. Tuncay, gorkýan men. Sen nereden çıktın? Sen polisiýada dämidin? Bary guturdy Sibel. Göter. Kakymy näme diýäňiz? Güýber diýän saňa. Sen näme diýendir öýdýän? Sen nire barýan? Güýber diýän, güýber. Sen nire barýan diýen? Sen bu gede kalaf bolup bilmersin. Sen näme diýendir öýdýän? Sen kimi el galdyrýan, ha? Kimi? Kimi el galdyrýan diýen? Bolany çal. Bolýan. Polisiýa gymylamaň. Boýnegin, ýalňyş hereket etmeň. Eliňiz galdyryn gymylamaň diýen. Gymylamaň diýen size. Bu ýazgy biz üçin ýeterlik delil bolar. Geçdi bolsun. Kakyňyz basynyň gowluşur diýip umyt edýän. Sag bolun. Kakajan, ählet gowular inşallah. Indi seni hiç wagt ýeke goýman. Talihaga nire gittik. Gödel gıydın bir zat bolmy? Hem zat gowullary. Derrew buşlaýyn diýdim. Polisiýa hemmetini alyp gitdi. Eden etmişleriň jedatyny çekerler indi. Allah jana min şükür. Sen diňläp gowy edipdirin. Taşlap gitmän gowy edipdirin eni. Olara garşy göreşenim gowy bolupdyr. Menem özümden bilip diýmedim gıydym. Maňa da başgalar duýdurdy. Olardan Allah razy bolsun. Ýöne töwerekde Saliha görnünok, onu tap bilmedim. Onu gördüňmi? Salihaň nirdedigi wajyp däl. Men saňa näme diýipdim? Allah jan söýýän mennetini kynçylykda goýmaz. Hökman Allahyň bir etjegi badyr diýipdim. Hudaý jana şükür. Ah balam.
Gözel kakatynyň işlerini ýöredip başlady. Hadim ağa inni ýagşylaşdy. Gowulaşdy. Ayaklary bilen birlikde ýüregem gowulaşdy. Dogdy gowasynda gül ýaly mektep gurdurdy. Owadan şähere gelen talipler çykdaýjylaryna öz üstüne aldy. İşçilen okuyan çağalaryna golluk berdi. Öýünü satdy. Ondan alan pulunu hayır soga ve darlarına kömek etdi. Özü nepağa çykdy. İşlerinin başına gözel geçip kakatynyň işini öz eline aldy. Kim netije näle bolanry diýäňiz? Balygyň hakyky eýetiniň bardygyny bildi. Garybyň ejiriňem hakynyň bardygyny gördü. Şeýlelikde göterip bilmejek ýüküniň azabyndan hem diýinni diýsene. Esas zat Pany dünýäniň ötökçü malyny hakyň radylygyny gazanmak üçin sarp edip onu ebedileşdirdi. Gaty gowda. Nähili gow iş? Gowlugam, gözelligem, diňe ihhlasyna gaýgyrmadyk halatyň bolýar. Olar onu dowam etdirip bilerlermi? Allah bilýär. Ýöne gaýraty bolana Allah hemişe keremini kemýänler.